Soňra Awazada Kongresler Merkezining eýwanyna Gahrman Arkadamyz hemde Azerbaýjan Respublikasynyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidentleri bilelikde üç ýurdun döwlet baýdaklarynyň ýanyna surata düşdiler. Täze taryhy eýýamyň möhüm wakaty bolan ýokary derejeli üç taraplaryň duşugyny geçirilýän Kaşan binasyna tutuş sebit ähmiýetli meseleleri öz içine alýan forumyň guramçylykly geçirilmegi üçin ähli zerur şertler üçin edildi. Munyň özi ýurdumyzda halkara çäreleriniň guramçylyk derejesine toplumlaryň esasda çemeleşilýändiginiň aýdyň nyşanydyr. Soňra üç taraplaryň duşuk öz işine başlady. Sizin Ali şeýletleriniz hormatly Doğan İlham Geýdar ogly, hormatly Doğan Şafkat Miramonç, bizim şuňky geçirýän duşugyny tarihi duşuk, ýagny döwletlerimizi götürmek, umman, tiyada, feodal iktisadi, milli insanperwer meselelerini belirtdi, seyretmek. Şoň asasynda hem siyasat bardaýdymyzda bir şuňky özüň adyl hem açyk kapylar hem siyasatymyzy alyp barýarys. Esasy sebitde döwletlerimiz geosiyasy hem geoiktisadi orny berker sebebi bizim beýik ýok ýolunyň bir mühim bölüminde ýerleşýär. Aksadan behbetler bardaýdymyzda esasyn hem ýurtlarymyzyň tebiğ hem çyğmalara wahim bolmaklary bilen bizim döwletlerimiz esasy energetika hem ulaq hem logistika ulamlaryna hem hizmetdaşlygyny hem belli derejelere çıkarar. Hem döwletlere gatnaşyklaryna elbetde medeni durmuş ulamlarda hem hizmetdaşlygyny uly orny eýler. Onuň hormatly doganlar Azerbaýjan Respublikasynyň prezident İlham Geýdar ogly, hormatly Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şafkat Miramonç, hem bir duşugyny hem taraplaryň hizmetdaşlygyny bundan beýlekde hem berkede birlikde üç taraplaryň duşugyny ýa-da bu hem mühim başlangyç bolmagy bilen özüň gowy netijelerini berer. Şoň üçin hormatly doganymyz şuňky hem geçirýän duşugyny mene ýendirýär size şäkir hormat bilen minnetdarlygymy bildirýär. Soňra Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şäwkat Mirziýoýew Hadar deňiziniň azaýyp kenaryna geçirilen gepleşikleriň we duşugyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilenligi üçin Gahrman Arkadamyza tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Şeýlede ol ýakyna Awazada geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatynyň çäklerinde kabul edilen sözgütleриň tutuş adamlaryň bähbidine gönükdirilendigini aýratyn bellidi. Munyň özi degişli döwletleriň taryhyna möhüm sahypany ýazdy. Belent mertebeli mihman halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynyň 20-nji awgustynyň taryhy güni öwürlendigini aýratynykdy. Munyň özi Hadar deňiziniň ajaýyp kenaryna döredilen Awada milli siýahatçylyk zowlagynyň şöhratynyň dünýä dolmagyny şertlendirdi. Taryhy ähmiýeti bolan duşugyň dowamyna gazanılan ýylalaşyklar üç taraplaryň gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejä çykmagyna kuwatly itergi berdi. Awazada geçirilen halkara çäreleriniň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilmegi Türkmenistanyň bu orada baý tejribe toplanmagyny görkezýär. Bu arada aýtmak bilen Özbek lideri Türkmenistanyň hormatly prezidentimiziň we Gahrman Arkadamyzyň tagallalary netijesinde dörli ogrular boýunça ägirt uly ösüşleri gazanýanlygyny bellidi. Bu bolsa häzirki döwürde ýurdun ykdysadyetiniň sazlaşykly ösüşinde we halkyň awadan durmuşynda öz beýany tapýar. Şeýlelikde sazlaşykly ösüş ýoluna düşen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanma bildirýän ýurtlaryň sany ýygy derlertýär. Bu bolsa özara bähbitli we ynançmak esasynda ýola goýulýan gatnaşyklaryň ägirt uly geljeginiň bardygynyň nowatdaky beýanydyr. Özbek lideri Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasy bilen ýola goýulan gatnaşyklaryň strategik käseti eýdigini bellidi. Bu bolsa iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmäge, şeýlede bilelikdäki möhüm tassamalary durmuşa geçirmäge giň mümkinçilikler açýar.
Üç taraplayın dostluğun dowamyny Azerbaycan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew çykyş edip, ýokary derejeli dostlugyň çäklerini meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilenligi üçin hoşallyk bildirdi. Şeýlede ol gahrman arkadagymyzyň Azerbaycan Respublikasyna bolan we hyzmatdaşlygyň taryhyna täze sahypany saparyny atlady. Munyň özi iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň ösdürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Azerbayjanyň ýalňyz energetika, ulaq logistika ulgamda ýola goýulýan gatnaşyklaryň işçileşdirilmegine, ula gyzyklanma bildirýändigini aýdyp, Ilham Aliýew degişli ogurlarda bilelikdäki tassamalary durmuşa geçirmek we öňe sürilýän başlangyçlary amala aşyrmak üçin ägirt uly mümkinçilikleriň bardygyny belledi. Şeýlede belent mertebeli mihman Hazaryň kenaryna ýakyny geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyň taryhy ähmiýeti bolan waka öwrülendigini belledi. Forumyň çäklerine geçirilen çäreleriň jemleri boýunça degişli çözgütleriň kabul edilmegi we 2024-2034-nji ýyllaryň 10 ýyllygy üçin hereketleriň abada maksatnamasynyň tasdiklanmagy hemde abada syýasy jarnamanyň kabul edilmegi tutuş dünýä ýurtlary üçin ähmiýetli çözgütler hökmünde kabul edildi. Bugunky geçiriljek dostluklaryň we gepleşikleriň jemleri boýunça gol çekiljek resmnamalaryň hataryna Azerbaýjanyň Fizuli şäheri bilen Türkmen halkynyň milli lideriniň ahlakyndan biniýat bolan Arkada şäheriniň arasyna dogonluk gatnaşyklaryny ýola goýmak hakyna tesbirnama gol çekiljekdigini aýratyn belledi. Munyň özi iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň netijeli we ýygzam häsiýeti eýe bolmagyny şertlendirer. Gahrman arkadagymyz çykyşlar üçin minnetdarlyk bildirip, häzirki wagtda Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Özbegistanyň syýasy diplomatik ulgamda özara gatnaşyklaryň ýokary nusgasyny görkezip, ähli paragatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi üpçün etmäge sallamly goşýanlyklaryny belledi. Olar iri halkara guramalaryň ilkinji nobatda Birleşen Milletler Guramasynyň, Goşulşmazlyk hereketiniň, Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň, Türki döwletleriň guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň we beýleki möhüm halkara düzümleriň çäklerine üstünlükli we netijeli hyzmatdaşlyk edýärler diýip gahrman arkadagymyz aýtdy. Gahrman arkadagymyz Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan kabul edilen kararnama laýyklykda 2025-nji ýyl halkara paragatçylyk we ynanşmak ýyly şygary asynda geçirilýändigine üns çekip, halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylyna hemde Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygyna bagşlanan halkara foruma gatnaşmak üçin Türkmenistana gelmäge çagyrýanlygyny belledi. Soňky ýyllarda giň urulary boýunça gatnaşyklarymyzy ösdürmek üçin 3 döwlet tarapyndan uly tagallalar edildi. Biz esasy ulgamlarda, siýasatda, energetikada, ulagda, söwdada, senagatda, maýa goýumlaryny, täze tehnologiýalarda, sanalylaşdyrmakda, medeniýetde, ilmde we bilimde hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin möhüm çäreler görýär. Bu bolsa özüniň oňy netijesini berýär diýip gahrman arkadagymyz sözüni dowam etdi. Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Özbegistanyň energetika ulgamyna hyzmatdaşlygy ösdürmekde energiýa serişdelerini halkara bazarlaryna iýermegiň täze orlaryndan peýdalanmakda goşandy ören uludur. Demirgazyk Günorta we Günnogor, Günwatar orlary boýunça ulaw geçilgelerini puwtalandyrmakda hemde işleňleşdirmekde. Biziň çäklerimizde netijeli logistika düzümini döretmekde Sewtiň ýurtlary möhüm orny eýleýär. Şunda söwda, senagat, ekologiýa we daşky urşaw, oba hojalygy we beýleki orlar bilen bagly meseleleriň üstünlükli çözülmegi bilelikdäki tagallalary baglydyr. Şuňky dostlugyň dowamyna ýurtlarymyz üçin ören ähmiýetli bolan meseleleriň bir näçesini garalar. Bu meseleleriň oňyn derejede çözülmegi Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Özbegistanyň uzak möhletli geljegi üçin hyzmatdaşlygynyň üstünlükli bolmagyny üpçün eder diýip gahrman arkadagymyz sözüni dowam etdi. Häzirki döwürde dünýäde energiýa serişdelerine bolan istekleri doly üpçün etmekde milli energetika ulgamlarynyň ygtybary goruny döretmek zerur bolup durýar. Bu strategik maksatlara ýetmek üçin ulgamlaryň çemeleşmesi hemde üç döwletiň gatnaşmagyny toplumlaryň hemişe hereket edýän energiýa serişdeler ulgamly döretmek boýunça netijeli hyzmatdaşlyk ähmiýetlidir. Energiýa hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň çäklerini elektrik energiýasynyň eksportynyň uly ähmiýeti eýdigini belläp gahrman arkadagymyz bu ulgamda Özbegistan bilen ýola goýulan gatnaşyklarda oňyn tejribe toplananyny aýtdy. Ma'lum bolýar, Türkmenistan her ýyl Özbegistana elektrik energiýasynyň uly möçberini berýär.
Gelecekde Türkmen elektrik energiýasyny Azerbaýjana iýermek mümkinçiliginiň bardygyny belläp gahrman arka dagymyz häzirki wagtda Hazaryň Türkmen kenaryna kuwatlylygy 1574 megawatt bolan täze elektrik stansiýasynyň işe giridilmegi bilen Türkmen elektrik energiýasyny Azerbaýjana we onuň çägi arkaly Ýewropa ýurtlaryna iýermek üçin goşmasy mümkinçilikleri döretjekdigine ynanma bildirdi. Şoň bilen bir hatarda Türkmenistanyň Azerbaýjana we Özbegistana tebii gazy iýermek bilen baglanşykly meseleleriň ara alynıp maslahatlaşylmagynyň wajypdygyny ataldy. Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Özbegistanyň hyzmatdaşlygyna ulaq ulgamy aýratyn ähmiýetli orna ýelýär. Ykdysadyýetiň bu ulgamyna biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklar Merkezi Aziýanyň we Hazar sebitiniň ýurtlarynyň ösmegi üçin strategik ähmiýeti eýdir diýip gahrman arkadagymyz belledi. Şoň bilen baglylykda Aziýany Ýewropa bilen birleşdirýän ulug geçelgeleriniň biziň ýurtlarymyzyň çäginden şeýlede Hazar we Gara deňizleriniň üstünden geçip iklimiň köp ýurtlarynyň ykdysadyýetleriniň ösüşinde möhüm orna ýelýändigini belläp gahrman arkadagymyz bu geçelgeleriň ulug ugurlaryny köp taraply esasda ösdürmäge mümkinçilik berjekdigini ýaňytdy. Munyň özi Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Özbegistanyň üstaşyr kuwatyny pogtalandyrmaga ýardam berer. Häzirki ajaýyp mümkinçilikden peýdalanmagymyzy hemde Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Özbegistanyň bitogy ulug strategiýasyny döretmäge girişmegimizi zerur hataplaýaryn. Ulug we logistika ulgamyna hyzmatdaşlygyň netijeligini ýokarlandyrmak üçin halkara derejesinde alalaşykly we maksada laýyk ulug diplomatiýasyny amala aşyrmagyň zerurdygyny belläp gahrman arkadagymyz Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa üçin ykdysady komissiýasy. Şeýlede Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýugoşmany üçin ykdysady we durmuş komissiýasy, Halkara Awtomobil Ulaglary Birleşigi, Demir ýollaryň hyzmatdaşlyk guramasy, Halkara Deňiz guramasy bilen gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň zerurdygyny öňsürekdi. Uzak möhletliğin dostluk we hoşniyetli goňşuluk däplerine dayanıp, üç ýurdun özara harit dolanşygyny epesli arttırmak we ykdysady ösüşi höwetlendirmek meselelerine mühim ornuň degişlidigini aýdyp, gahrman arkadagymyz feodany giňeltmek maksady bilen hojalygy ýöredýän düzümleriň arasyna özara gatnaşyklaryň täze görnüşlerini döretmegiň we ony işeň ulanmagyň maksada laýyk boljakdygyny öňsürekdi. Şunda Türkmenistanyň we Özbegistanyň arasyna daşoğuz Şabat Ferhet ýaka feodal zolagyny döretmegiň taslamatynyň şu ýylyň ahyryna çenli işe giriljekdigine ynanma bildirdi. Fenaat kooperatsiýasyny ýola goýmak babatda 2026-2035-nji ýyllar döwür üçin 3 ýurdun çägine fenaat taslamalaryna bilelikdäki maýa goýumlarynyň maksatnamasyny taýýarlamak baradaky başlangyjy öňe sürüp gahrman arkadagymyz bu çemeleşmäniň tehnologiýalary netijeli alşmagy, täze iş orunlaryny döretmäge we dünýä bazarlaryna önümleriň milli görnüşleriniň bäsleşige okyplylygyny ýokarlandyrmaga ýardam etjekdigine ynanma bildirdi. Medeni insan-perwer ulgamdaky hyzmatdaşlyk Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Özbegistanyň gatnaşyklarynyň ileri tutulýan ugru bolup durýar. Biziň halkymyzy umumy medeni we ruhy gymmatlyklary däp desturlar birleşdirýär. Hut şu taryhy umumlyk giň ugurlar boýunça hemme taraplaryň gatnaşyklary ösdürmek üçin esas bolup hyzmat edýär diýip gahrman arkadagymyz belledi. Şoňky dostlugyň Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Özbegistanyň arasyndaky köp ugurly hyzmatdaşlygy ösdürmekde tapgyrlaýyn waka boljakdygyny ynanma bildirip, gahrman arkadagymyz Azerbaýjanyň we Özbegistanyň prezidentleriniň ýurdumyz bilen gatnaşyklary ösdürmäge bolan şahsy goşuntlary üçin olara minnetdarlyk bildirdi. Gahrman arkadagymyz çykyşynyň ahyryna geçirilen dostlugyň ähmiýetine ýokary baha berýär. Inanşmagyň, özara düşünşmegiň we hyzmatdaşlygyň derejesine tarpa goýýar. Üç dogonluk halkyň we döwletleriň bähwitlerine büýük hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmek üçin ähli tagallalary etmäge taýýardyr diýip belledi.